2017-nji ýylda Türkmenistanyň 74 000 raýaty Russiýanyň Migrasiýa gullugynda hasaba durdy diýip Fergana neşiri Russiýanyň Içeri işler ministrliginiň baş migrasiýa müdirligine salgylanyp ýazýar. Neşir özüniň 1 fevralda beren maglumatynda bu statistikanyň düzümine Russiýa baran ähli türkmenistanlaryň däldi, diňe ýurduň migrasiýa gullugynda ýazga duran türkmen raýatlarynyň girýändigini hem belleýär. 2017-nji ýylda Russiýanyň Migrasiýa gullugynda 15,17 milliondan daşary ýurtly hasaba durup, olaryň ortaça 7,17 milliony Merkezi Aziýa ýurtlarynyň şol sandy 74,225 sanyny Türkmenistanyň raýatlary emele getirýär diýip neşir habar berýär. Maglumatda aýdylmagyna görä, geçen ýyl Russiýanyň Migrasiýa gullugynda hasaba duran bu türkmenistanlaryň 1951 sanyny ýurda iş tapary bilen barandygyny ma'lum etdiler. Şol bir wagtda 2017-nji ýylda türkmen raýatlarynyň 1021 sanyny Russiýada wagtlaýyn ýaşamaga ruhsatnama ýa-da ýaşamaga ygtyýarnama berilip, Türkmenistanyň 729 raýaty Russiýanyň raýatlygyny aldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda dürli sebeplere görä ýurdu terk edip, daşary ýurtlara işlemäge gidýän türkmenistanlaryň barha köpelýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki we daşyndaky çeşmeleri habar berýärler. Türkmenistanyň aksyňçylaryň we daşary ýurtlara gaýdan türkmenistanlaryň ençemesi muňa sebäp bolýan esasy faktorlar diýip ýurtda dowam edýändigi aýdylýan ykdysady kynçylyklary, işsizligi, işe yerleşmekdäki para almak we bermek tejribesini, Ilaytada ýurduň çetki regionlarynda durmuş ýaşaýyş şertleriniň barha gymmatlamagyny we kynlaşmagyny mysal getirýärler. Bellep geçsek, Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň iň köp agdykly edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Bu ýurtda ýaşaýan we işleýän türkmen migranty Rozvay soňky ýyllarda diňe orta ýaşlarynaky türkmen raýatlarynyň däl, eýse ýaşy 60-a golaýlan türkmenistanlaryň hem Türkiýe işlemäge gelýändigini aýdýar. Şu mahal Türkmenistan'dan çıkan raýatlaryň iň ýokary ýaşy 55-60 ýaş içinde ortalıkta hem erkek hem ayal maşgala eýem Türkiýe gelýär. Yani işlemäne. Olaryň ählisi diýýär artık ýurtda bir ýaşajak halyň galmadygyny yani dile getirýärler. Aýlyklaryň köpelmemesi ýa-da zatlaryň gymmatlamasy ya diýelim dollaryň ören elbet derecede yokarlanması. Diýip Rozvay Türkiýedäki türkmen işçi migrantlarynyň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Rozvay olaryň arasynda öň Türkmenistanyň medeniýet idaralarynda ýa-da döwlet hime karhanalarynda işläp ýören türkmenistanlaryň hem bardygyny aýdýar. Onuň sözüne görä, öň döwlet idara karhanalarynda işleýän türkmenistanlylar Türkiýe işlemäge gelmekleriniň sebäbini aýlyklaryň maşgalany eklemäge ýetmeýändigi, adyk we beýleki zerur harytlaryň bolsa gün-günden gymmatlamagy bilen düşündirýärler. Häzirki wagt Russiýanyň ýokary gujaýlarynyň birinde okuyan Türkmenistanda student Mehri Cemal ilki daşary ýurtlary okumaga gelip, soňra şol ýerde ýaşamak üçin galýanlaryň hem köpdigini aýdýar. Türkmenistanda her ýyl ýaşlaryň ortaça 100 000 sanyny orta mektebi tamamlaýar. Ýöne ýokary gujaýyny alýan studentleriň sany bolsa 8 000 töweregdir. Şonuň üçin türkmen ýaşlarynyň köpüsi daşary ýurda okumaga gaýtmaga mejbur bolýar. Ýöne daşary ýurtlarda bilim alanlaryň soň ýurtda işe yerleşmegi hem kyn. İşe girmek üçin ýokary wezipede tanşyň bolmaly ýa-da $1,000 000 möçberinde para bermeli. Käbir ýaşlar okuwyny tamamlanandan soň ýurda dolanyp işe yerleşmäge synanşýarlar. Soňam iş tapman ýene-de daşary ýurtlara gaýdyp bu ýerde iş gözleýärler diýip Mehri Cemal gurrun berdi. Türkmenistanda daşary ýurtlarda ýaşaýan, işleýän we okuyan türkmen raýatlarynyň sanawy baradaky statistika maglumatlar ýylat köpçüligine el ýetersiz bolmagynda galýar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri hem bu barada häzirçenli mesele gozaman gelýärler.